Başlar ben mi? Owa Karışalım. nememiz owa 4 adam entek bar garaşyk göreli Hı. gelýänçiler. Kaç adam var? Başlar ben. 5 adam boldy. Häzir bir 2 Hı. minutdan başa bereriz. Oňadan bir 2 minut garaşaly. Ondan başlary. Olur. Owa başlasam bolar. Beýleklerim nesip bolsa goşular. Assalamu Tamam. alaykum. Gaderli dinleyijiler, görýänler. Bu sizler bilen biz Gyýhaça platforma bilen bir webinar taýynlaýdyk siz üçin. Olam Notion platformasy hakynda. Notion platformasy iň produktiwny bolan platformalaryň biri dünýäde we ullanıp başlansaňyz görersiňiz köp peýdasy diýýär özüňiziň enlikleriniň dowamlygyny getirmek üçin endiklerinizi track etmek üçin Go platformalaryň biri. İlk neme Notion webinarymyza başlamak hakly. Men ilk bilen ýol berdim adından we
we gysgaça platformamyzyň adyndan hemmäzi hoş gördük diýen ýol ödi özüňiz tanıyansaňyz, gysgaçanam tanıyansaňyz, ýöne bizden de gysgaça düşünürip geçäli biziň platformamyz hakynda ýol öret bilýänsiňiz, ýa-ni bir ýerlerde işläp gelen bir platforma we size şu wada çenli online bilim berip gelýär we bundan beýlegem nesip bolsa gyzykly we gowy proýektlerimiz bar. Bilime değişli we başga sferalara değişli nesip bolsa size sürpriz täzirliklerimiz bar. Ýakynda 2 aýda, 3 aýda üstünden işläp otyrys. Inne gysgaça platformasy, gysgaça platformaň esaslandyrjysy we ýanynda Muhammed Gelli Goşaýew. Muhammed Gelli özü Malazyada okapıyor ve okap terka şuňala gysgaça gülýäle bir platforma bilen platforma esaslandyrmak aklyna geldi we özüňdem eger zatlaryny dinleýän bolsaňyz, podcastlaryny dinleýän bolsaňyz, gaty peýdary bir iş etjek we ýol beretden çaknyşýan ýerleri ken. O bizemni inniki türkmen halakyna türkmenleri peýda berip biljek bir webinar taýynlaýdyk. Olam şu Notion platforma hakynda. Inde men ýoşkadan sözi Muhammed Gelli Goşaýew berjek. Bize öz barda gysgaça düşünürip biler gysgaça platforma hakynda gurulmak biler. Soňam elbetde esasanam Notion platforma hakynda gurulmak berip bize webinara başlap biler. Sağ ol Abraham. Hatta da öyle kestin. İnne ödümde de gıysgaçaysam hemen aşam hayırlı olsun. İlkinci yana Adem Muhammed Gelli. Gıysgaçany edil yol ve ihtiyara bir ýyl olmady bir toqdaýmy tekrar bolan bolsa. Pikiriýän onuň bady ýa-ni akıl ýa-ni türkmen ýaşaryny belli bir derejede meselem özüm kitaplar bolata. Belli pikirler paýlaşmak kelleme gelse bilemek adaçyk bir nähilek diýen. Başarylyk bolum näme geçenler. Sonra wagtça şol edeyne diýip başladyk da. Gysgaça asıl özüni etjek bolýan zady ýaşarmyda belli bir derejede durmuşy özüni istirmek barada enliklerini, edýän işlerini maksat goýmak we durly şol ugurda innice sahte bolma da özüni istirmek barada işlenlik bir degişli deýän temalara seredýär. Belli bir ýagdaýda ýa-ni şuun webinarymyz hem şol özüni istirmek ýagdaýyna gaty uly ornaýar. Şoň üçin men Notion'u hasam alyp türkmen ýaşaryny tanıştyraly. Belli bir ýagdaýda daşyrt okuýarlar, köp kullanýarlar. Bahadır, napyrmer, Abdurrahim var, men var. Hemme işlerimiz belli bir ýagdaýda Notion içinde bolup geçýär. Olamady düşündirýär. Ýani we asıl şu programmanyň özü belli bir derejede ýani bizi edýän işlerimizi men pikirimçe men özümje ikillemleri bolup gelýän. Ve şeýle aýtsam Notion bilen araşdyrmaşyň gaty gowy. Hiç gibi meselem bolmady. Belli bir ýagdaýda edýän hem durmuşda bolup geçen işlerde, profesional ýagdaýlarda hem Notion ýagdaýlar. Dogrusu belli bir ýagdaýda informasiýa taplanýan. Bugün bolsa belli bir başlamadan Notion barada bir gysgaça belläýin. Indi Notion 2018-nji ýyl falan döredilen programma. İlk başta gaty kıyın ýagdaýa düşdiler, sebäbi adamlar näme bolmaly bilmediler. Ve şol sebäpden hem has gowy iş edip, ýani şol Notion'u belli bir derejede has ýöne köýleşdirip adamlara ýetirmek pikir bilen. Ondan soňra oja 2 milliard investisiýa ýaňap, häzirki wagtda 1 million köp kullanjylar bar. Indi bugün asyl Notion näme barada? Notion'a gysgaça girişde Notion näme edip bolýar? Notion'da edip boljak zatlar informasiýa ýat saklamak üçin. Meselem belli bir derejede diýeli öz alpan işlerine etmeli zatlaryna ýa-da işde berilen belli bir derejede zadaňlar bolup biler. Ýa-da çykmaly şolary ýa-da günlük edilmeli işler enlikleri iderlemek üçin gaty uly programmada belli bir derejede ummansız başlanyklar bar. Ýa-ni Abdurrahim belli kesdi enliklerimizi iderlemek üçin özümizde istirmek üçin gaty gowy. İkincilik bilen durmuşyny tertip etmek üçin käwä ýagdaýlarda napyrmer ýa-sizde bolýarlar. Menne öňe köp bolýardy mektep okuyan wagtym. Kompýuter diýen dokumentleri tapmak meselesi. Şo wagtda flash kullanýardyk, şonda da dokumentleri tapmak, näde näme goýup, has kyn köp mesele bolýardy. Häzirki wagtda uje hemme adam Notion'un içinde bir gede gözleýär, tapýan wagtymyzy wagtda şitleýär.
Üçüncü etmeli işlerini tanıdıp yani elliklerini etmek aytdım. Şimdi bu ýagdaýda men asıl diyecek goýanlarym diňe bir yani öz işlerini derlerini efem diýeli biznesine bağlı bolsa ýa-da freelancer meşgul bolýan bolsa Notion gatykman edilmeli kadiýan men pikirçe sebäbi belli bir öz proýektlerini idarlap bilip etmeli işlerini ýa-da da men şuma talip bolan üçin talip ýa-da edilýän ýa-da işlerimiz belli bir diplomlara bağlı var şol edilýän işlerimiz ýa-da türlü ýerde tapylýan resurslar we zatlar var şolaram Notion içinde iňap bolýandyr. Diýjek ýa-da belli bir ýa-da dünýä we World Wide Web, dünýä webinde de internetde tapan adamlar Notion içine geçirip bolýar. Olam uje ýa-da program düzülen şolar ýa-da güýji var. Dördüncülük bilen pikirler jemlemek ýazmak halayanlar üçin men näpirmer özüm ýazmak halayan we gysgaçada da bir tıbır ýa-da makalalar, pikirlerimiz bar. Şu wagtda çel ikisini çap etdik. Nesip bolsa inniki var ýene de inniki ýakyna makalalar köp influencer türkmen okuyucularına kaskem özüm ötürmek psihologiýa bardy temalar gowarantam. Meniň özüm bolsa men öz akanymda ingilisçe ýazýan ýazmak halansam beýle köp işlerim bar, günlük edýän işlerimde ýazgylary bar, ýani olar hasem özüme değişip bolantam, olar goýulan. Ýöne meselem siz özüňiz diýeli, belli bir ýagdaýda özüňiz günlük ýazgylary ýazasynız görse, Notion gitme diýeriniz kadiýan. Sebäbi belli bir ýagdaýda arada her kim bir soraw ýaçypdy, ýa-da Notion siziň wagtlaryňyzy ogurlaýan, faýllaryňyzy ogurlaýan, datalaryňyzy ogurlaýan. Olar da ýok, Notion öyle belli bir ýagdaýda ýa-da goro zaşitesi var, SSL Ultimate software engineer öwrenýänler üçin ýandyr. Diýjek bolýanym belli bir ýagdaýda siziň informasiýany alyp başga birine bermek bolýan problem bolmaz, mesele çykmaz. We öldürmüşümde ödüm götürmek üçin maksatlaryňy öterdiler şeýle niýde näme olatlar insertýan Notion akty uly tapaldy ýa-da meselem şu Notion'dan tam. Meselem Abdurrahim özüň telim Notion'dan ýa durmuşynda näkilek näme haýsy urladan Notion kasym köplenýär. Awam aslında sen şu aýtyp beren aýdan zatlaryň men aýdan zatlaryň üçin Notion'y köp kullanýan meselem ýa-da ýakynlarda bolup geçen wakalan bir dezertasiýa ýazdım şonu bilýänsiňiz eger ýazyp görenler bar ýazyp görmedikleri ýok bolsa şu zat bar yaman disiplini bolmaly teziň ýazjak bolanda pikirleriňi zatlaryňy disiplin şekilde tutmaly esasan bir resurslaryňy meselem belki de kynçylyk çekken uğurlan bir resursları tekstak resurslaryňy tertipleşdirip goýmaly. Soň şol ulanyp ýalar. Şo nemede köp kömek ulandım. Notion bilýänsiňiz go template'ler bar. Ikinji ulanan zadym bolýan wapşe Notion'un başga tarabynam görkezýär. Olam financial bookkeeping da inişesi ýani öz maliýe ýadymy seljermek üçin pulumyň çykyşy girdiýişi şonu seljermek üçin içinde oň üçin hem template'ler bar. Ya da meselem diýeli nemelerde, birjalarda, stock marketlerde alýan nemeleň paýlaryň, stoklaryň diýilip alýan bahan, satýan mahan, şol zatlary bir herek disiplinçe taklamak üçin Notion gowy. Onu nisip bolsa neme bize Muhammed geldi häzir görkezör ulanyp boljak template'ler zatlary o sawarsızlygyny garaşýar Muhammed. Men ýadyna düşýän pakasly gürleşdik kitaplardan pikirler alyp gelýän diýipdim. Notion men üçin gatyly belli ýa hadyny da okan kitaplaryň hemme pikirler Notion ýadylar. Meselem häzir bilema şu wada çellik 40-50 kitabyndagy meselem gysgaldylyp alynan pikirler bar da. Diýjek bolýanlarym hadyna şol ýazarym şu wada ýadyna düşdi. Meselem şol pikirlerimi ýazyp alyp bolýar da okan kitaplaryndan geçirip onun belli bir ýagdaýda meselem köselen wagtda gerek wagtda meselem kitap ýaňda bolmasa ýa telefon açjam Notion içinde etlerini şu ýazan kitabyň badyny tasyp bolýar. Şondan bellemeli we ýa gaýçylar finansiýalda men özüm bolýan gatly gowy finansiýa ölçüsinde bar. Excel ýaly kalkulator hemme adam hatapla ýa meselem o aýylsa soň opsiýonlar ýa çagaly eýlen beýlen gatly gowy finansiýalda edenem. We soň belli çekdim website Notion ulat bolýar.
Ne mesela Türkmen yaşlarında yani grafik dizaynı bile meşgul olanlar, freelancer'da meşgul olanlar belli bir yerdaydı. Yani yol verdi, sapa kodulanırdı. Mende portfolyo yok internette ve bize gelecek, müşteriler benim işlemni açıp görmeli. Benim domainim yok. Yani başka mesela Türkmen bolup kımmat düşüyor domain alıp koymak yani mesela hosting alıp koymak. Notion çok problemalarını çöv yaşa derece. Naprimler website üretiliyor Notion içinde. Ya mesela işe girecek zaman mesela yani rezüme de orta iyi onun için CV şu rezümeni de website'ını koyup şu Notion'da dedi iş alacak adam da siz girip sen iş yani work biliyor ya siz vardı öğreniliyor. Ne fikrimce katı vacip mı yani profesyonel iş tarafından. Owa. Mesela istenlik häzirki zaman adamlar yani istenlik adam özünün internette belli sahifatlar edinmeliler. Owa näme dinleýijilerimden biri aýtja men YouTube content çykarmak üçin bulanýan ýa şonu disiplina gurmak üçinem. Olam ýani gowy pikir menem ýani datlarda YouTube'da käri vloggerlaryň Notion ulanýany görüp geň alym. Ýani bir YouTube content creation half ulu bir zat da onnoň ýani şoň üçin Notion ulanyp ýa bolsa ýani diýmek hakykatan Notion gaty rahat bir ýer bolmaly. Dileri. Hava ulanýarlar hemme de yani içine hemme faýly mutlak bolýar, belli bir ýerdäde rahat etip bolýar. Gaty gowy wagtyň terjitde yani pikirimçe şol terapda YouTube'da ulanýar. Wagtyň terjitde gerekli adamy bir ýerde goýsaň şöyle durýar, tak bolýar da. Kompüteriň içini bilýän bulaşyk bolan kompüter ýerdäde mesela köp faýly dünýäde adilýar. Notion program bolan gözlemesi ansaat, tapma ansaat we belli bir ýerdäde user experience diýilýänçe edilen dizaýny adamlara has ýakynly we dostlukly belli ýerde prostoy da naprimер adaty ýaly görünýän bolsa da ýöne ulanmasan ta. Şo sebäpden men pikirimçe hemme köp kişi hala bulanýan kadýan. Türkmenler muny galyň çyna bulanıp bilerler aslında. O galyň hatlamaly bolsa Owa. Şol çyna bilemer. Rahat bir ýer. Kalın defter açılmaya tursa yalnız da biliyorum. Kalın gitmeli olsa nira varanın, nira gitmeli. Rahatlan olamasa yapmalı da. Gelecekde diýäňmi nemet ben mehmançylar galyň nemesine gitmän. Hana gitma nemeden oklasana. Ýa-da şo WhatsApp'dan Notion'da zat oklasana spesifik oklasan dip durlar diýäňmi? Ondan fatura geçirilenden daha payvar prezent tik koy payvar diýär. Göre netip bolajak. Ama da adamların mesela şöyle şahsiyetlerine bakın çok sağlayan kadyan. Ne bula şu altsan yol minnem köp ulan kolya yani dinle şu webinarı başta sevenimiz hem şöyle şablon olan durmuşunu yükletmek var dedi. Bulardan dinle bular ba altsanap minnem köp hakikaten bar ulan kolşu ya kaçyalı YouTube öğretme için ya mesela bizim Instagram'da edilen contentlarımız arada 30 gün 50'ler nadamı bolle, kursumuz bolle, gösterçede. Şonu emmed edilen işler, naprimер biz Notion'da yazdık, bağladık, toparladık ulan bolýada, naprimер bir sahifa, üç adam girip ya zat yazıp bilýär, pikirlerini yazıp bilýär, mesela hey şu çagaça üç koýup, ýa-da şu terjemeni düzeltip koýup, eýlen beýlen, hemme ansat, hemme bir ýerde. Ne Notion ýa-da ulanmaly. Men häzir Notion öňüne geçeýin. Notion'un asl yan kaçınlarla dostlukly belli bir derecede. Şumat görünýändir. Ne Notion'un ölçüleri alap, men pikirimçe orta yok mu kadýan? Orta bilmedim, men özüm hiç bilmem. Belki badyran barlak görün. Ne Notion'un öyle şeyler var da. Ýöne ki kompüterler ýaly. Ýöne asl gyzyk bir ýeri bolsa, seni kere basyp da ýazyp bolýandygy da. Men pikir hala yani belli almalı bolsa başka kaynağı edip inni şeyle düşünürsem başlangıçlar için Notion'da tarafı modern için chat taraftan mesela template'ler vardır. Template'ler ve şablonlar. Ben bir mesela öğrendim zaten birden yani no'dan başla düze çöküyorsanız koşum sayfaları vardır. Başlayamaz ve yönetmeyi koşup çıkıyordu. Inni Notion'da ne yapıp oluyor? Notion bilen tabletler düzüp bolýar. Belki Kanban boardda İngilizce boardlar bolan her kilek belli bir derecede status koyup işler yazıp bolýar. Listler döretip bolýar, kalendar mesela ödet
bir aylap işini eden adamlar için napırında men hep deli ediyen prime ölçülat ulu mukadiyanla men 30 sekundda köp durmuşumda tertiplenmek diye şirek. Soýalyk meselem men pikirde bir ay ulu zat ýöne mesela doglanlar dagtyr bar bolsa kalendary bellenigi maňa belli ýerde de telefonumda at gelýär mesela ine şu doglanyny ýaşy şu etmeli ýerden men pikirde gaty ulu kanda sol mesela belli ýerde de sekreteriniň ýalapda ýerden turýan mesela telefonunu gönüldü allanoktan baktaw kan aýdýan alýan boýy hem ýatyp şu etmeli ýa boluşyn edýän kudyala bunun gowetçe mesela suratlar goýup bolýar we proýektler üçin işleýän bolsam men mesela freelance proýektleri timeline bolýan timeline bolanda her gilek belirli mesela sentýabrın 1-inden oktýabr 3-üne çelli bir dadyň üstünde işleýän mesela oktýabr 3-ünden oktýabrın 7-sine çelli men uja tawşynlary ýa eýlen belli bolýar mesela inni şu boşluk sen geri yanmak için yöne başka bilersiniz yöne meşruatı şablon okuyucu şablonların template'ler başlayalım görüyen basamak sağ tarafta işçilik birinci design education bolanna mesela type için gowalan qadiyan işçilik kullanıp biliyoruz alıp şeyler inni şunu kağıda öğrenme bitirmek bolan için men personel değil öğrenme değişti mesela eğer sizde dağıtma olsa diýeli belli ýerde etmeli işlerine bağlı olsa ýa-da diýeli öz saklamaly birli silka türkmençe bilmedim talgy internet targalaryna bağlı olsa mesela diýeli gelecekde dostuňa togudanmak üçin internetde bir zat çakaça goldanma şonuň suratlary bolupdylar zatlary bolupdylar diýeli başga personal ýa-ni özüň şahsy durgunlygy durmuşyňyz ýa-da mesela gitmek isleýän ýerlerde ýazyp bolar ýa-da çykman ýaly men pikirimçe şu gowy mukadiýan bu täsir zorna etmeli işlerini şuman etmeler şuman edýärlerimiz we edip bolanlar men pikirimçe gowy şu board kanban board diýär journaling bolanda bir günlükde diýje ganadım hemmesine bir ýerden geçip oturjak bolsam ertesi bilsegem bolýar ýöne diýje ganadım asıl şular ular bilýär bu Notion ödünü düdülenler Notion ödünü takılan ýasalanlar mesela ene ýa-ni Abdurrahim Gowut belläkeşdi enlikler bardy enlikler gaty güýçli zat durmuşyňyz gowy ýanmasa enlikleriniz gowy men şeýle düşünýärler mesela enlikleriniz siziň günlükki meselelerini çözýänligi alamat çöldürmüşsüň gowy ýanmasa siz baýlygyny durmuşyň gowy ýanlygy däl ýanmasa bir topa kitap okany durmuşyň gowy ýanlygy däl ýöne enliginiň belli bir derejede ödüňe disiplina bolup enliginiň gowy ýanlygy durmuşyň gowy ýanlygy men pikirimçe da dogry Radesman bilersin ýöne men şeýle pikir edýän we öldürmüşümde öz experience men öz geçen ýa-ni gören narsamdan şol hat dogry çykýar men pikirimçe da indi şu şeýle dämi template'ler zatlar meselem diýeli bir template gerekkä men nolamasyjak dämi diýeli Abdurrahim meselem Abdurrahim nada çakolya diýeli nämetçek Abdurrahim habits dämi enlikler diýeli meselem inni Abdurrahim'in enlikleri dämi Abdurrahim'in enlikleri inni Abdurrahim meselem her gelecek daha düşün belatlar diýeli ılgamak şeýle goýa Abdurrahim ılgamak şunu mesela şeýle göreňizde şöyle taşypda durýar da inni bu günler içinde zat ýazmanak da gyzykly ýeri meselem salam men Abdurrahim dämi ökman diňe ýazmak däl barda näme etip bolýar eger näşeýde görýänsiňiz klawiaturada bilemok näme şey apostrof me bir artsa research'tan şeklin taýajyk baýanlarda ta tarawa taňda meşkan ýa-da şu ýerden çeýitip bolýar diýeli meselem näşe dohotlar çykýanlar şoňa wagtym çykýar meselem şu ýerde ýöne men köp ödüm öwrensem çant edýänler şoňa wagtym ene şu ýer çykýar meselem tekst goşup bolýar taýpan şeýle taýpa goşup bolýar to do list bolanlar etjek işler mesela ýerden dokuda turmaklardan mesela dokuda turmak boluplar ondan şeýle ýergederli şeýle ondan eden işler diýär ýapadyk bolýar şu görüş ýalanda adam var telefonda da uza çykýar awtomatik telefonda geçýär internet bolsa telefonda açyp taýip bilýärinde oluja to do list taýat 4 ne bäde nämeler bar bäde heýdin bolanda mesela bu kontekst mesela diýeli salam aşağına kiçiler ýazak diýsem kiçiler bolýar men meselem şeýle dogdam inni
Bular tekstlen görünüşleri. Başka nämeler var? Aşağı ötkesi mesela eğer siz belli ýagdaýda spisek görüşek bolsaňyz, almaly zatlar bolsa mesela diýeli börek, çörek, ýene näme çörek we eýlen mesela magazyna gitsen ýardym etmän diýse, men özüm bolan ýanma. Sebäbi men asyl şunu ýazmasam baramda köp dadalýan almalarymdan. Mesela ýesim gelmeýän zatlarym alışdyrýan tamamdan ýa-ni almaýdy şo problem köp çykdy. Ýa-ni mesela spisek ýazsam, sonra ilerlesem gowolýan eken. Başga istenlik gowolýan bilemok. Näme bizim bular sanlar mesela. Näçe adam gelýär halatda bolsaňam, dan, men, sen mesela näme? Başga näme bolup biler? Men köp bolýanym. Men gatydatlar gowolýan. Beýle adamlar aýdanatdan ýa-ni şahirlerin, goşgulardan statı diýilýär-de, felsefeler mi, tutmaca felsefeler. Şoň üçin hem gysgaçanam her gün ýa-ni bardyr. Gowolýan kitaplardan alyp ýazmany, şoň üçin gowy, quote mark mesela şeyde ýaşamany öwreniň. Diýelim mesela şeyle gowolýan awtoryň dawrasy asan ýazyp. Başga näme goýup bolýar? Başga goýup bolýan wagtlar, mesela to-do list bolanlar. Eger berýärde informasiýa takyjak bolsaňyz, oradan Muhammed geldiğini gowolýan kitaplary, mesela gowolýan kitaplary şeyler. Ýöne mesela asan ýazsak, men bir gowolýan kitaby 1 2 3. Ýöne men şunu ýyňnak goýjak, post asany görünmesini diýsem, bu knopkadan çykýar. Bile bak Türkmence näme diýip bolar? Mesela gizlin tekstde. Ýöne gizlinli ýönde açyk bolýar. Aşağıda divider vardır. Tarypany bölýär mesela. Şunu aşağıda böljek diýsem, şu jawaplaryny bölüp bolýar. Ýöne şu ýerde bir gyzyk ýeri bar. Notiony her gide tablice bolýar mesela. Diýeli bir linýada ikara tekst bolýak bolsaňyz, ýa bir tekst alyp şutak geçirip bolýar, aradan çykýandyr. Ýa-da ýöne şunu alyp, şunu ýene geçirdim, üçüncü çykýar bäde mesela. Diýelim men ýaşamany öwrenimi üçüncü geçirdim, şutak geçirdim bolsam şeýle. Tamam. Yani üç list boluşmak. Nime üçin aşağına ýatyp bilýän herkes ýokda. Muňa aşağına ýatyp bilýän, mesela böregi muňa aşağına goýaly, çöregi bäri goýaly, diýjekler adam şeýle ýatyp bolýar. Ne bula şeýle ýa-da ýatyp. Ne bundan başga Notion içine nämeler goýup bolýar? Notion içine belli bir sahypalar goýup bolýar. Call-out tiperda bu ýöne bilmedim. Eger gerek bolsa men köplenç üniversitede edilen işlemde belirli pikirler gelse mesela C'ler jumlanyan mesela şöyle de şu ýerni düzeltmeli adam şeýle. Mesela ýadyma çörýärler, kullu faýly goýarlar. Gaýarly çykmaly tamam. Öýde mallama oktan aklymda görmedim aý işleýi diýip oktan şonu gördüm etmeli. Şeýle bar. Ondan mesela bular mention a person bolanlar eger komandada işleýän bolsaňyz diýeli men gysgaça bizde 2 tane adam bolsa men diýeli terjime etip şunu üýtgöp goýar diýip şoňa adam belletem mention person bolýar. Mention a page bolsa başga bir Notion takypa. Ene şu gydykly ýa-ni gaýtymda date reminder. Bu näme diýär? Bu size mesela diýeli remind tomorrow. Şunu taýlap bilýär. Diýeli hepdir geçen indik hepdäni 6-njy güni diýeli saat näçede saat PM-de şunu. Akşam 9-da men ýatacak. Näme ýatacak? Ýa-ni arkasynda mesela Notion ýazar. Notion ýatacak. Şunu sizin telefonda bar ýa. 9'da yapmak tabii. PM. Sizin akşam 9'da bariyatı. Şu Notion size yazıyan aklımdan. Telefonunuza korkundan sapşayına gelişiyorlar. İyi yok kadın idea. Notion webinar var 9'da. Atnaşlardan. Olmadık goğu benim fikrimce. Emoji benim fikrimce ati Notion tapavlandır yanda. Sebep olur öz brandlerini şonla düzenlen. Aklımda isim mi takipede bağda Notion yazarlar. Ve özden taylak biliyorduk. Ben de şeyler. Yönü şonu mesele etmediýärler. Mesela 2 nokta goýsaňyz, islenlik İngilizce ýazsaňyz bir söz çykýanlar. Şonu var, daha giýrotunda gerekli. Arkaýyn 2 nokta goýup ýazsaňyz, islenlik daha çykýar mesela. Smile la İngilizce. Smile. İyi taýlap bolýar şonu. Zordan inni wazn dätdal ýöne, belli bir adada mesela köpden edeşim iş edesim gelmese ýöne şonu goýup edýän edýär muallim hay bolýar işler başlaýyn ýöne de türlü kirlerle gelýär. Matematikada gıptan ýa-da bolsa, matematika näde formular bolýar her girecek. Men bilemok, ikilikçi dogry maýdaýyn.
Yöne formlar ulanyanlar bar. Bar kurtaşlanma tanıyan ulanyanlar formları şolar işleyenler. Indi yine gılık bir yerler var. Tablitse, döretip bolya. Tablitseler döretip bolya. Yanka içinde alıp başka neyine döretip bolya. Boardlar. Mesela not started, progress, edip başlamalı. Başka neyine döretip bolya. Diyelim. List gerek, timeline, table. Edil şolatlar. Bolyan hemen. Inni surat koyup bolya hukman. Ve bookmark bolanla belli bir ýagdaýdan taşadan gelýän istenlik näme talgalar internetde mesela bir Instagram post goýarsaňyz sahanjak bolsaňyz sahanjak bolýar, video goşup bolýar, aýdym goýup bolýar, mesela kod ýazanlar bolsa kod ýazyp bolýar, noşun içinde gyzyk ýary. Öz faýlaryny goýup bolýar, dokumentlaryny bitirmejek bitirýän gelmese, dokumentlaryny içine goýup bolýar. Inni bular gyzykly ulanýan hemmesini ýöne men şuna gir oturmayın, şeýle dakşeýle düşündireýin. Bular en bit bularny senlik daşardan gelýän pajamalary noşun içine goýup bolýar. Nähil diýeýin. Meselem siz dada gelersiňiz şunu şeýle görkezýän websaýty, şunu gelip ýazylansaňyz, ýazylan bolsaňyz, şu şeýle döretdik şeýle. Indi feretseňiz şu da badyr. Forma doldurmak şunu biz yankı embed ettik. Başka website'den Notion içine sallıkta. Notion'da doldurýanyz adyňyz email ýazylýanyz bolýarmy? Haýo. Mesela ýazylyňyz bul uja daşardak website edýär. Bu Notion'dan ýa-da şu gyzyk Notion'a gyzyk ýeri daşardak website Notion içine salyp bolýar. Onu kan-kelläme aratmaýyn. Diýje goýanadym ýöne mesela şeýle de koyup ullukka yankı içinler ummatsız edip boljak wagtlar bar Notion'un aşağı sakitýände gidip oturýar be. Diýje goýanadym. Indi bular şol ýalap şumat ýaday Notion ýöne lazım gorko aýdaýyn edim. Näme işleýänni. Soralar çykdy, kommentarda kynýadym. Adary soňy nimene de belli geçer. Soralar çykanlar jogap türkmen. Indi olar Notion ýadylan kıyıkça belledik de o da ve inni şablonlar näme we näme tapyp bolýar. Gylyk beri şablonlar ýani Notion içindäkine özüm görkezdim Notion'a girip ýöne inni häzir hemme milyonlar köp adam bolanýan bolsa diýmek her kimin öz byzykça edýän şablonjyklary bardyr. Ýa-ni özüniň ulanýan sistemalar bardyr, men näpirler sistemalar gatly gorýan. Sebäbi eger siziň endige bir zat endige bilmeseňiz, ol endiň günäsi däl, siziň hem günäňiz däl, ol sistemanyň günäsi. Siziň sistemaňyz ýok, taşda görüňiz, şol endige etmäle sizi hiç kile şans mümkinçilik bolmasa, şol sistema. Indi şablonlar sistemany düzýär, Notion içinde bolanda. Häzirki ýagdaý şu kan website bar, ýazyp aljak diýseňiz, bu kan website näme könje iň gowy Notion'da şablonlar bar. Häzir onu görkezjek, näde şablonları öğrenmeli almalı. Näçe şablonlanmalı ve näme peýdasy bar? Asıl pikiri webinarın pikiri şu diýip. Aýtsam, üstüne belli geçmeli gyzyk ýeri bar, wajyp ýeri bar. Birinjiler öz sistemalaryny üçin amat bolýar, ütkeşmeler giýip bolýanlygy bar. Sebäbi Notion belli bir zata düzülen bolsa da, siz özüňizde ýakymly, siz özüňizde amatly boljak zatlar giýdirip düşünip bilýärde. Diýjekanadım. Ýa kaçınmalar istenik ýerni ütkedip bilýär. Eger size bir ýaramasa çalyşyp sene bir goşup bilýär, aýyp bilýär. Ve her gün wagt dogrulanmagy kundagy ýa-da şolardan. Indi informasiýalary bir ýere taplamak üçin kelle agarsyz gözde wagtlar çyklap bolýar. Menim pikirimçe gaty güýç tarapy mukaddiýan. Sebäbi özüm freelancerdan da her türlü klientlaryň, müşterilerin işleri bar bolýan, ondan belli bir ýere taklap, olary uğratmaly ýeri bar da, şol ýagdaý bolup bilýär. Ýagny diýeli sizin işleýäňiz, meselem talip bir okamda bäçeler köplenç gruppa işler bar, toparlaýyn etmeli işlerimiz bar. Şol kellägir bolup ilk başda, ýani Notion'dan matbaatlam, her kim ýazyp giýip ondan Notion açdyk bolýan. Her kim hata anfaq bolýar, ýa-da işlemede kommentary berip bolýar, meselem bir editörden işini görüp bolýar, ondan gyzykly bar da meselem bir adam öz işini etdi, ýa-da etmese meselem boýnalamak, meselem etdim, ýöne etmediler. Notion'da wagtdan görüp bilýän, meselem näçe tagdan beripdir, näme girdipdir, kim ýazypdyr, şol gyzykly ýeri.
toparlar bir şeyden benim fikrimce. Ne diyor ayyanlar? Üçüncüsü informasiya paylaşmalı olsanız, başkalarıyla paylaşmalı olsanız diyelim. Benim fikrimce, meni in köp radin yeri, halat edin yeri, yan kayıtçılarla website'larda portfolyo dönüşmek. Mesela belli bir mustaqara bir klient tapamadın, durmuşta böyle yapmazda Instagram'da ediyorlar. Men işlem görjek, bana bir avrat doğdam, ondan menem Notion linki girip kor, menem zaten WordPress işlem doğdam. Mening website'im var da görsem Instagram'da o website'im var, Notion website. Şöyle yazılarına taş işlem WordPress'e yağmur okuyan kitaplarımın kanalları var, dağıtları var. Görürseniz işte. Şöyle WordPress'da öyle var da website. Men fikrimce katırım bakılar informasyonu başkalara näyleyim çaltyk bilen geçirip bilmekde. Mesela çaltyk uğradıp bilmek, iyi verip bilmek. Tabii men öyle yadayım düşünýän bir modan ondan uğrat, Telegram'dan uğrat, men fikrimde goýda. Telegram'da tekst uğratsan goýy. Mesela fail uğratmaly bolar ýa-da mail nama dizmeli bolsa, men okman Notion'a gidýärmen mesela. Men fikrimce. Abdurrahim teň durmuşynda da bolýarmy? Yani kaçın gelip Notion has anfatlaştırıp ulanmakta. O yani aytışmalak to-do list esas hanam nemetken yer. Yani durmuşumu asatlaştıran bir zat we Notion'u asatlıktan ulanýan bir zadım. Men aslında yaman köp bilemok size şoň ýalak bir psihiçiski rastrojstvo diye şoň adat bam size bilemok ýöne men şu to-do list zatlaryny kat köp önemetdim de gözledim to-do list programmalaryny edip bolajak bir applicationlar ilse telefondan olsun ilse nemeten olsun näme şu şeyle website'lardan olsun ve näme üçin hersinde bir minus tarap tapýadym da ýöne Notion'u şu zat bir kerek esasan iň haly zadım Notion'u şu adyr to-do listde sroşny näme hem näme gyssaly däl bölüp bolýa, tabliça ýasap bolýa. Yani şoň adatlar yani özüň üçinem esasam diýil aramda dizaýnerler ýa-da şoň alak dizayn üsberýänler baý bolsa bir kere owadanam görünýär, bir kere kanagatlanyrjam görünýär. Edileri. Arada yani birine ötürse Notion malda ondan bir dostum ayca içen kohramı şekerlim ama söyle yazyan ýerde öyle dedi ya namestim edýän şu tarafa gowy Notion diýär da meni belli bir etçikden tapanok diýär ýalmasa mesela alasmydan futbol kam köýnegi mesela diýär halk goýan ýadyma çykmaýan diýär sebäbi belli da her gün beýinden geçen milyon tane informasiýa geçýär ondan ýaşatmam kyn. Yani sen ayet geçinler, disertasyon maliyende resursları bir yere saklamak mümkünse, yani kültürler almalar bu kadar yani. Aktivatı saklaya, alım saklaya, bilim saklaya. Owa. Notion'u ne ýadyr özüňem aýdyp geçersiň yani şu näme tarawa, braşk minus tarawa ýöne luboy professional bir web näme platformda bolşýarlar. Bulam ýöne soňunda ödeýär. Başta ýamar kyn, öwrenşmek kyn, näme etmese kyn ýani bir hirek sen aslında näme üçin girýän, ýani öz zatlam tertipleýin, öz zat näme düşünýärem tertipleýin, zatlam task listim go tertiplenip girýän ýöne içine bulaşýan. Başta men gaty bir hepde bulaşypdym, ýöne soň ödeýän. Ýani bir hirek ýani näme adamlar bar, o YouTube'dan zatdan görýän, bolyn daş sorumda kän ýok, YouTube'da zatda görýän manyak şekilde ulanýanlar bar. Yani tık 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 tık. Bir kere belli adet yani komandalar zatları bilip onu öldürüm aytýarlar da yani diye esasam YouTube'daki vlog etýänler çekýänler yani diye köp peýdas etýär diýenden arzu edip galýar. Mene bir şey bulansam bulan aýsam da diýip bara. Oza diýjek adım Notion'un özi 2 milyarlyk kampanya özleri hemme kampanya Notion'u öğretýär da. Website'e girip görsem mesela website'e girip görüm hemme Notion edilen mesela azıp API olsun. Kodama sonra edip bilen bolsa mesela doğru dipler var derecede şonda so derecede mesela Anfat Notion. Ýöne uğraşmasa o Abdurrahim Ayşalak başga platformadan gelseňiz uğraşmasa azık bir hili sizin gözüňizde bir hili ýöne kedatýarlar da görünýär da ondan. Siz ýöne ke gelýäňiz işiniňizden Notion anlarda bolsa ummadan edip bolsa bahslar bazyp görüp bir hili aldyryňyz adet ýani ondan öňe durmuşyňyz ýerine gelip başlaýar ben pikirçe.
Ağladıkları yola çıksan yine yola girip yanında diyecek anladım. Ne belli yerim. Ha. Eğer özüňizde mesela freelance ya da kiçi biznesiniz bolsa, Notion ummaty ýapdyrşykda ýa. Tabii hem de avtomatlaşdyryp bolýa içinde Notion'un ýa kaýçyň ýa belli bir senik ýagdaýda size geljek, telefonda geljek ýaşlatmalar diýil ýa-da notifications ýaşlatmalar. Men pikirimçe iň gymmat ýerim kadiýan men üçin. Tabii men köpünç ýa-da nähtir ýadyma çykýar. Yine klientler var, yine karvaca yamatı işte yine karvaca yağdan çıkan lan öyle yan kaysında yerden duruyor. Gün ha bakıldı hem yap geliyor telefonuma mesela. Sünnet mevcuduna devamında olsa kılıklı. Ondan Biziň berkeleme aramda seretjändiň arasynda kadrada wadyr biziň CEO-muz eşjäni kadrada nemeden esden has neme bolýanken efektiv bolýanken käwa diňnakdyň ýatdan çykýarda onda oturýardy korup sorup o Notion'dan komandam salyp şotada nemesek neme boljak eken görýärmi behit boljak eken. hava ve yani belli edilmeli projektler yapıp bolýar, kim şunday işleýär ýa-da etip bolýar, görüp bolýar mümkin gaty güýçli zat kadýar sebäbi bädemi tanýanda köp klientlerimiz ulanýarlar Notion'a. Şoň üçin bilemok ulanyň men diýjek bädim bäde bizim näläni ödümüz için ulantan men pikirimçe men gowar kadýar. Ödüm östirmek üçin gaty güýçli zat. Ne häzir ne men gorkada nidimda mesela freelance nälerim ya bäde design sistemleri we ulanypdyr. Bäde belli bir kampaniýanyň özi duýhemme ýa-ni içindäki zatlary mesela bäde sağ tarapda aşağıda software engineer kod ýazýany düşünýärler. Edilen kodda çykan ýalňyşlyklar, dowdan website çykan ýalňyşlyklar belli goýup, şolar düzelýärler ýa-da bäde adamlar ýa-ni özüniň Abdurrahim Ayçan şu naslanyň öňsürýärler. Günnäki işler ýa-ni travel türkmençeden bolýar. Fiýahat etmek, pikirleri, planlary, mailnamalary. Ýatdan çykaryp gitipsiň ama türkmençe näme bolýar? Ýatdan çyksa bolýar. Ýa-ni belli bir senin kampaniýada bolýan günnäki işleri ýatyp bolýar-da. Ne görýär ýa golda adam çykma şekilleri bar. O diýdi hem adamda şurada görüp ýetip bilýär. Ini açık kestek benim toparlamam yatan başka internet sistemleri var. Ini azıcık şu adaydayım. Tabii fikretmem de men yaşadım sistemleri. O dediğim men belli bir adayda yani gidip psikologan okuyup yani Notion'da işlep nalıp bana etmedim. Doğru. 2 lab Notion döndüm. Ölmüşün olandım. Sistemleri düzdüm. Sistem olanına belli bir kod yazıp oynayacaklar. Diyecek anladım. Sistem olanına şu Notion'un içine şablonlar düzüp öyle ulanıp şablonla bulanıp yeterli neticeler ama şoları ulanıp yani şoları öğrendim yapap edemde aslında. Yani sistemler belli bir adayda yani atomla enlikler diyen kitabı var James Clear'ın. Şoňa degişli bir ekran sistemi düzülönçüyordu. Psikologiya, emotional intelligence da İngilizce emosyonel akıl ve emosyonel akıl var. Men pikirimçe gaty wajyp tanıdýan häzirki durmuşda. Sebäbi her kim diýär IQ näme nähit akylly bolar emosyonel adadan kellan durup bolmasa akylyň peýda ýok kadýan. Ondan mesela şu 3 tane bar. Birinci enliklerimizi näzir etmeli. Bular mesela bu üç köşük Notion içinde enliklerini düşün badır. Ýöne bu ondan üç köşük. Bu uja maksatlary içinde selýär, haýt enlikleri define edilýär, haýt enlikler haýtyna bagly. Häzir düşünürjek. İkinci, her ay öğrenmesi. Men bunu ay etdim. Ýöne men bäde weekly ýazanlar. Men hepdelige ýan öğrenip görýärsiňiz ýazylan hemmedat. Yani ulaşsamaz men hemme durmuşum bar. Yani ulaşmam. Ýöne asyl ideýasy şu ýerde hepdelik. Ýöne men siz üçin aýlyk etdim. Her ayda öğrenmesi. Özgeçilerini artdyňyz, görünýärdiňiz da düşünürjek. Soňky üçüncümiz bolsa hepdelik tanı, hepdelik etmeli işler tanı. Menim öýde hepdelik bolanýar. Şoň üçin şetada hepdelik bolsa öňki paýlaşan edim. Men pikirimçe gowar kadýar üçinem ulanjaklar bar bolsa. Me Notion'a geçen şoň bilen Notion biz size şunu bereriz. Size şunu uğradar. Yani bunu näde almaly? Bunu size
salgı yana da link uracak. So link açsanızda mesela uca Notion sizin özünüzde bolsa, mesela diğer kompüterinizde, telefonunuzda bolsa, so berle link açsanızda yukarıcığına da çıkanlar duplicate gibi İngilizce. Şoma bassanız bolly. Siz şu sahifa bir kaç template sahifa sizin adınıza çıkıyor mesela şu yerde çıkıyor da mesela şu yerde çıkıyor private dip aşağıya çıkıyor şu yerde. İyi bolly hangi da mesela yok. Bärden 3 tane template'ler vardır. Inni birincide masaly hepdilgi işlem tanawy. Kılık bir yeri men hepdilgi işlemi açıldım. Hepdilgi işlemi yazgan şeyler. Mesela men İngilizce bärde birinci gün, ikinci gün hemme yazılan bärde ne görýänsiňiz? Menim goýan şahyrymyň zady bardyr. Postgres'den bir kupda yazdım. Bir ben yazdyr. Goýan şahyrym. Ondan inni kılık bir yeri görýänsiň şu hepden basy bärde yazýan mesela diýeli hepden başlayan wagty Abdurrahim Ertilay çepi 22 23 23 değil mi? 22 Ağustos'ta başlayan adam ve näte 30'da çeldi. Yazan şeyler. Ne? Doldurýan mesela birinci gün hanam etmeli, saat 8'de işe gitmeli, abette email uzatmaly. Şimdi bunu men ýöne yazdım da şeyde dursun diýip, posturmasyn diýip. Özüňe näme ýazdyňyzy ýazyp, enter basyp, täzeden girip ýazyp bilersiňiz, ýetgizip bilersiňiz da. Şimdi Notion'un goýary, mesela şu arkada ýaşyl görýänsiňiz. Her gelecek adyp bolýar tekstde, mesela basın, ýykalar. Renk goýup, her renk goşup bolýar, ýetgizip bolýar. Mesela men kursaşlarım var, ellerine ýazýarlar bir tapar marker götürdiler. Benim beýle ýa-da dırtlatlaydy, onda men Notion'da pasadım da, ondan düşünýän ýagdaýlaryny, näme edýär, bir informasiýa goýatda galýam, şol ýagdaýlar. Eğer çekdiğim da men gidebilen ok, bu bir hepdelikde yoktur. Nega bärde var, näme goýan kilip, ýöne tak söýliyor. Ne? Bula şeyle, inni bir hepde otursa näme etmeli, sonra ýa çykýar. Hokman. Öncelikle şimdi düzedemde şabadi men var bilemokdum. Notion'da template button nipadat. So template knopka me ya düğme mi? Bäri rastan hepde çykýandyr mesela. Her gede goçan hepden şöyle çykýar. Hepden başlayanlar. Ama bunu şu taf bilýär da meselesi. Bir 10-15 hepde bolup giderden uza belli bir haçan nämeden ýadylaşmasa gözläp bilýär da. Ne? Hepde bu tordy diýeli 23 Ağustos 30 bu tordy näme etip bolýar? Şöyle bir atmadyr. Düğme var. Bulan mesela aslında içine ne yapmadığını şu günü şu bağ kopya edilir. Orta şeyler tarih hepte hoş yapıyan ve şuna baktığımız tarih hepte çıkıyor. Koyuyorsanız ne bärde oja ekran hepte boldy. Öyle bärde yürümüşünde aşağı düşüyor. Bärde oja şeyler. Ne yapıyor şeyler düzülerini sorarsanız şu telefonu açsanız telefonla birinci, ikinci, üçüncü gün ilgilenirlik diyenler şeyler. Problem olmadı alakta. Ne bu hepde de oturdu yine açılıyor. Tarih hepte hoş, yine tarih hepte hoş. Görýänsiňiz bärde näçe hepde bolup gitdi. Indi bu adyt görsem, adyt koýadym bärde de. Arka tapaýalapda, soraýaly. Indi bu kelläger bolmaýalar. Men aman öçüreýin. Siz alaňyzda ýüregiňizde almaýalar. Men bir biýinden var Notion template alym boly içi görüp bulaşyp almalymy okellip bir okundum da kellem bulaştırdı. Näme çakardan gaharmaýla näme koydum düşünmek için olmasa da. Eger kamera düşünmesem näme ýa-da net koydum näme. Indi bula hepdel işlem tanawy. Men pikirmje gaty wajyp bakadýan. Eger bunun işte ýa-da meselem diýelim men köplenç öňler işlem ýazmaýan wagtda 3 saat 4 saat telefonna oturup bara wagtym köp gidýände kan üfleremokdym. Indi şun ýa-da şunu jok goýanlar, opşun kil bolup geloja hepdel işlem ýazýan bolýan. Haýsy gün näme wagt gidýäni bilsem bir hili özüm näildi bir hili özüm wajyp diýänmi ýa-da bir hili öz iş edýäni bilýänler. Kawata öz iş edýän mokmay bir hili wara bundan kolal tip salyan oturýan bakça diskutýanlar demem näli lok edip desem. Öyle bolýar çygadylar. Häzir bolsa me işlem badatdan feride tutýan geçecekde gat köpde edipdirler diýenler. Çykdyklary. Ne enlikler var. Enlikler template bolsa şunu köpde edip özüm ýa-ni James Clear owen afterym atynda enlik kitabyna değişip kursam edip goýsajda. Şoňa döredip etdim. Şoňa serdip etdim. Sistem barynny.
Bu näkilik ýagdaý. Bäde görýäňiz arta meselem endikler var. Diýeli Abdurrahim ýylla 50 kran kitap okujak bolýar. Ol endikler, ol maksat dämi? Şo endikden näme maksat etmekçi? Maksatlaryny bäde ýatdyr. Diýeli blog post ýazmak, stres aratmak we 50 kitap okumak. Diýä Abdurrahim ýylyň başynda men 50 kitap okujak diýär. Şol we ýazýar. Haýsy wagt adamda. Ýanwaryň birinden dekadyň 30 çelli we nädip ölçeýär Abdurrahim şonu hepde bir kitap okuýar. Antarkda bolda notga bar. Indi sizin gibi başga jogap biler men pikirimçe diýelim. Bilemek barda işläp diýeli ýylla ikran agaç ýetişdirmek bolsa ölçemek kyn iş ýa-da meselem her gün bar suwarmaly ýa bilemek ýöne maksat. Dogda maksat bolýar. Indi şol maksatlara ýetmek üçin endikler bar. Men pikirimçe endikler maksatsyz hiç ýylapdan gadýanlar. Ýöne kär maksatlar belede oturmaya mesela Abdurrahim böyle 50 kitap okuyacak 50 kitap okuyup Abdurrahim okumak mesela okta diyecek adam sonra devam etmeli endiklerini ilerlemeli minni şu yerde görüşme diyorlar mesela bir saat 20 minut daha yazmalı yazması yerden durup meditasyon etmeli bu berde görüşmenin maksadını yazıktırdır o nähil ýagda yazıktır berde algoritma Notion'da relationship değişiklikte o diýdigim mesela şu tak gelsem haýlap bolýar Uza Taylan'dan 2 saatdan bäde çykýandyr. Öyle. Maksatlarymyz. Meselem şu edilmeli enlik haýyt maksadyna değişdi. Sebäbi bar, diýjekler adam bir maksat etmek üçin diňe bir enlik keserlikler, men pikirimçe. Sebäbi diýeli Abdurrahim durman 50 kilometr ılgajak bolsa, Abdurrahim bir zana ýerden turup ılgamaly, ikinji zana ýerden turmaly. Üçüncü dönem var ya köp su içmeli. Ben diyelim. 3 tane elini edilmeliler mesela. Şu 3 tane elinin maktadı bir vort bilir. Şunun için maktadı ben işte öyle koydum. Men pikirimçe görsemin kovuam kadiyat. Maktadı bilsemin elini etmek antar. Men pikirimçe daha öyle James Clear kitabına var. Ne? Bunu hep de oturdu. Yine yankıyada ya. Retkeliyor. Sadece hep de hoş oluyor. Yönü bu hep de rahat medyalık. Size arada vermedyalık. Bu hep de alım. Mesela hep de alım. Getirip hepdelik arşive salsanız arşive video mesela. Ondan geç ve gerekli boldun en hepde tarih hepde geldi ve hepdelik arşive girseniz önkeden işlemi bäze çykýar. Ondan uza bäze görüp bilersiniz. Mesela haýsy günler edipdiňiz, haýsy gün tutupdyr mesela Abdurrahim Tevediýa 50 kitap okudum bolýan ýöne şu okumandan şu tutupdym şonu da 50 kitap okapdyrym. Men gowy diýip bara pikir edýärim. Köpçe menne bolýarsa ýa 50 kitap tutupdyrymda Yöne bir tane kanunma endiklerine 2 yıl tutturmadan never miss twice diye denilse 2 yıldan köp tutturmazak falan olur. Endikler defteri näme? Endikler defteri indiki gelecekte etçik endiklerine ýazyp koymak. Ne fikirje gowy sebäbi after öt kitabına idea da bir endikten köp belli wagtda bir endikten köp var endik edilmek kyn iş ýa. Mesela diýeli bir ýerek birinci kitap okumak enlik edilmeli, ondan ýerden turup bilemek ılgamak enlik edilmeli, ondan soňra köp su içmek enlik edilmeli. Hemmeti birden etjek bolsaň, adam psihologiýasy käýýetine ondan siziň ara bir pessimist bolýan edesiňiz ýa-da kynlyş ýa. Şoň üçin birden başlaýan bar. Üçüncü, her ay öňümde film. Şunu men hep delge edýän aslında, ýöne gatgowdat özümizi adam bilemek, adam hukmuna tanımak üçin gaty güýçlüler. Indi bir nähili işleýär. Görýärsiňiz hepde var bu aýyň ýatlama datlary, bu aýda başga barmak datlary, gazanan ýeňişlerim, bu aýda haýtatyny özüm östirdim. Indi nähili işleýär? Meselem bir ýagy, şu ýerde bir ýa-da ýok, bäzi tarapda bardy, new dip. Ýa-da girdiňiz. Indi boşlukda taklip edildi. Boşluk diýen aşagda aý fene bar. Template başlagy bolan çykýar. Meselem näme çykýar bärden görkezýän. Açıldın ana. Indi görýärsiňiz. Aýyň başynda giriş. Şular üçin maksatlarym näme? Nämeler ýetmek isleýär we bu aýda garaşan datlarym. Napyrmer, men hepde bolan üçin men hepde edýän, her hepdäniň meselem şu gün uja edilen geçen hepden taýin boldan. Geçen hepden taýin häzir bu uja aýyň başynda giriş bolsa meselem 3 aýda aýyň başynda näme ýa-da meselem şulay Abdurrahim diye 4 kitap okujak. Bilemek üniversitede 5 tapağından 5 aljak. Ýa-da bir 2 saat şäherge gidip geljek.
bilemek bäsen adama ýylgyrjak şeýle zatlardan. Inni çeýleşdirýän roly, mesela men näme üçin ýylgyrjak diýip aýtdym, Dale Carnegie kitabyna aýdýa adamlara ýylgyryp, adamlara transformamak diýipde. Şolardy mesela ýadyma düşdi, şonu aýdýan. Nämeler ýetmek isleýär Abdurrahim bilemek, belirlerde Abdurrahim şol gören köýden arasy gelýän, gara köýnegini ýadyýan mesela. Şo gara köýnegi arasynda gelýär şu maçlarda, ýani. Şo men pikirimçe. Ini belirlerde üç taplar. Men üçin şol hepde men üçin näme bolup bilýärlärsem, noşun nebinary belirlerde üstünlük tamamlamakda. Bu aýda garaşanlardan bolsa, şuldurykly biriň doglagyny ýatdan çykmagan ýatyp goýup gotpan. Men kimse gowy tebawi senik bir adama eger kamera bol tanamayan bolsadan doglagyny mutlu bolsun diýmek men kimse gaty gowy adam hadýan ýokma doglagyny toýy bolsun ýa-da prazik bolsun ýa-da bir ýere gitmeli bolsaňyz şular 24-nä amanlara mehmançyla gitmeli, çaýa gitmeli, ýadyňa tutman ýatyp goýup gowda. Indi haýty enlikler bular üçin şu aýda etjek enliklerni dem ýadyň ýatdan tutmaly ýaly. Aýyň soňunda bir gede giriýär taýpa seredýäňiz we şulardan goýdum indi aýyň soňunda näme boldy? Ýaty saklamalar bar. Meselem gowy etde bolanlar sevgili we dostlar tabi bilemem. Hemmelat bolup bilýärdirmiş. Haýty baktatlara ýetdim. Seredýäňiz näme goýdum, maksat goýdum. Haýtlaryny ýetdiňiz. Ýetdirikleriniz üçin näme üçin ýetmediňiz we indiki aý näme gowlap bolar? Indi şu gyzykly ýeri meselem men her hepde oturup iki saat oturmagy soragysyna. Tebawi biz özümizi köparlaýarsa, meselem belirlerde biraz ýetmesek, ay wagt bolmady, bir jagatdy, owally men oturýan, kimde ýetim jagatmady. Wagtan bar, özüň etmediň, näme etmediň, şoňa özüňe jogap bermeli. Şol sebäpden meditasiýa, terapiýa da gowuşlaýan özüňe fora beryp, özüňi bilemem, asuzdatdan ýa-da asuzdatdan ýöne özüňe fora berýär. Meselem Ahmet Kelly näme etmedik şunu. Ondan indiki ay şonu şol setliğe etmeyen təsirlerine naftara üst vermeli. Ve təsirlerine üst verseniz ondan güzel şol ayeti verip sonuç etmeyenlerin indiki ay olsa ben şolu təsirli adasmanlayan yağdaylarda. Ondan güzel doğal kıdya. Şuna doğal rantamız in yukarı çıksanız şöyle da atma. Bu ayın yatlamaları mesela diyeli Abdurrahim diyeli kitabı kodda mesela. Oradan kitabı kodu bulayda qadanan yemişleri Abdurrahim mesela 5 kitab okudu. Men fikrimce gowy yemiş berdiýän bir ayda 5 kitab oldu. Bu ayda haýy tarapdan özüni östirdi Abdurrahim diýeli enlikler taratdy. Bulayda başaran taratlar mesela diýeli bir ýeriň nomyny atpalmady. Bilemok, näme başaran men ýadyma hiç kelläme ýa-da Abdurrahim etip bilmez diýipdi mesela. Bilemem surat çekip olmadı. Ben surat çekip olmadı. Diyor ki icai berdi yadım. Hayvanatın arabıyla diyelim sen savrayın. Sen savrayın. Bak. Şu tayin yine gör atacağım görünce patamızı doğrulursam asaklıca onu kamol ki yandan bir yıl yaşadıktan mesela 50 hepte de tam ferediyağım varın. Yılın devamı näme gibi bolup geçerli görseniz özüm indiki ötesini diyor ya doğru mayt yani öyle özüm bilen çesne onu doğruçlanmalı. Yani ya da ne galmanlarla doğrudan galmanlar. Hiç kim görmeyen beni atayım bunu. Hiç kim benim mesela tutman hiç kim görmez. Al doğru yani berbanda yani öğrenmede bolsun. İyi. Öğren ferahlamaz. Öğren işlemler ferahlamaz. Simsveriyam var. Şuna etmenden solaylar ya bak yapmadı. Şu martda görün qiydim var. Namın toramala kelin belki men sevgimdir bilemem. Fikir çıkıyor. Etmez bazı fikirler. Hekimde bolýanlardyr. Bolmasa da bilemem. Bolmalyman. Durumdaş ýöne oturma öýdetirmek. Bäý şu wagt ýagdaý hatam düşünýän, ýöne de internetden ýerim görüň bir zatlar. Qyskaça sorýanak. Inni Abdurrahim sana bilemänim, aýdamadım, düşündirip oturdum. Pikirlerim. Men şunu aýdasym gelýär-de, bizi görýänler, soň görjekler we bizi şu açan görenler bizim bar maksadymyz, niýetimiz sizlere peýdaly bir endikler bolsun, maglumatlar ýetirmek. Bu tarapdan biz hiç hem
neme gysganmaz bu zatlary we sizlerle gelecekde paylaşyp durarys. We ünsverşiňiz ýaly gadyrly adamlar bu Notion programmasam aslında seresen gaty güýçli bir programma. Bu programmany etjek kişiler özüne wagt aýyrjak kişilerde. Şoň üçin goýuňy näme şo вечеринкадар, diskotekalary o braşyk wagt aýryň özüňde o illere däl we Notion üstüne işläň özüňde güýçli endikler kazandyryň we men çynymy aýtsam näme edem okdum, näme şo ýanky hepdirik aýlyk syny edem okdum ýöne etmeli bir zatdan beri sebäşere diňlän oturýan, ýani näle güýçli bir zatdygyna göz ýetirdim-de. Ýani adam özüni analiz edip bile özü geçmişte gelecekte etjek maksatlaryny kesgitläp bile bu gaty peýdar zat we gaty güýçli zat adam üýt götürjek zat. Owa Notion bir zeski bir platforma däl. Notion hakyky maksat okununy produktiv we arzuwlar uly bolan adamlaryň ullanýan platformalaryň biri. Menem şoň üçin dinleýänlere maslahat berýän Muhammed Kelliň bu türkmençe beren demesinden webinarlaryň peýdalanyň içindäki zatlary ullanjak bolan wagt geçen soň neme dersiňiz öwrenşersiňiz we bu zatlar şular ýaly üýtgeçlik platformalar ullanmak, zat etmek size has kreativ taýdan, döredüjlik taýdan hem kömek etýär. O ilki gutormak hak neme biz belki ýene täzeden YouTube'da sorulan sorulary bir gözden geçiräli. Ben burada gelecektim. Yankı şablonlar alacaklar. Hader İsmail var. Zadeler, uğradır. Sizler link paylaşır. Chat'ta, YouTube chat'ta. Gıysaçan adıcı İsmail link paylaşır. Şu yerden girip alıp bilirsiniz. Sonra belli geçenedim. Sorular, arkadan sorup bilirler. Soru çıkanma olsa cevap verelim. Bärde gysgaça değiş bir soru beripdirler. Yani eger yani prosatdan peýdaranyp senem jogapla şu wagt gysgaça logos inspirdim bilen bir soru ýüze çykdy diýe. Gysgaça diýip sözi bölüp ýazmagyň sebäbi näme? Ýazmagyň sebäbi näme? Ýa-da sygman üçin şey ýazdyň diýip soraýar. Inni kızıklı birinjiden ılık yer var. Logotipim edilen logotip. Men afterna yazdım. Amena bu ütköşüktü. İlk başta edilen logo ütköşüktü. Onu ütkötmödüm. Näme üçin gysgaça diýjek anladım. Asıl menin ilkinji pikirim adamlara bir bilemek gysga ýagdaýda informasiýa berip, özüne informasiýa bermekde. Aýynyň ýöne gysga bolup durýan bir kiler. Öyle gysga gördüm gysgany. Ondan bir goja edeýinçe adamlara hat ýakyn bolýar. Şadyp başdyla aşağı oýdum bolýan. Logotipde gowurny. Aýynyň bolýar şadyrsyň. Şadyrsyna gidip ýöräli, başsaly. Ondan adamlar gowurdy. Gysgaça kelim sana ýokalda. Atak gysgaça dikketeýip diýýär. Teşekkürler. Doktor komentar diýip bir dinleýijimiz haşy edipdir. Muhammed Kelli öz Notion workspace'ini görkezip bilersiňiz diýipdir. Eger şahsy bir informasiýa ýok bolsa diýipdi-de. Indi men iki tane workspace var. Birincide men görkezip bolýar. Açaýnady. Şahsy informasiýa bolsa ýoklar. Birincide şunyma benim bärde näme diýär? Birincide websaytym bar. Например, bir emma açyp görüp bilersiňiz. Edem işlem dağıtlym hemmesi ýazylan. Bula websaytlam. Bärde blogum bar. Blogdan blogdan dağıtlym. Meselem açýan ana öýden işle artikellerden dağıtlym. Inni bu bir dämi? Bärde bir meselem bloglar, gysgaça podcastlarymyz hemme açýardy. Diýjek oynadım. Podcastymyz eýlenmeýlen iki tane adam girip bilýärdiňer. Näşeýle podcastda makalalar şu ýerde ýazylýar. Kantelde ideýalar bar bolsa, meselem öňüş idea bady.
Kadir Ağa'yı podcast'a çağırmak. Ben aydıktım boyun hiç elim değmedi de Kadir Ağa podcast'a çağırayım deyip her yandan çıkıp ya saçma boğadım açık. Ne görüyorum ideya vardı podcast'a çağırayım. İdeyalarımdan biraz yaşıyor. Podcast'ımın oldu ne berde arkayı yine önkedilen podcast'lar hem de yaptırıyordu ne görüyorum. İnniki adım bunu zor ben öğrendim ki durmuşumda ne hem market yapacağım oldu. Görüyorum. Bulna şugunki dadi webinarınki yazıldı. Bäde oja goýan inbox bolsa men günlük taplan edeýelim inbox'a gidýär. Men pikirimçe şäherlerde 2000-3000 da edeýe başlaýardy. Şonda hatda bu 100 sanan altdan ukak seresem durmuş gitmejek edeýler da kitapdan tapylsyn lazım. Mesela gün ýatyp tutuşan ýalar. Website blog edilýän näder hemmesi bar. Ýol we content designer arada portfolio son dağılım yazdım. Finanslam Abdurrahim Ayçalap. Hep de işlem, şu geçen hepten işler yazılan, giysem yürüyorum, bulaşıktır. Son giy oturmayın. Disertasyon planning olsa, disertasyon yazmalı, nekip olsa, son rahatlarını söylediyen. Berde nemeler var? Home var, home'un içinde, kaytıran maksatlar, eylem, beylen, etmeli işlem, hemmesi var. Weekly task hep de yukarıda da vardı. Uni ayar olsa, üniversitede değiştir attım. Yalnızca da öyle okuyan kursunda değiş informasyoner var. Content planning olsa hem değiştirece content, öz hakipam, işleyen brandlam, hem contentlerin dağıtları var. Zucchini, bu öyle işleyen yerim. Design akıllı işleyen yerim. Creative designer var, işleyen yerimde edilen dağıtlar. Reading var. Reading, açık olarak buralarla gıdıktı. Ne görüyorsunuz? Edilen işte ideyalar yazılıyor hem kitaplardan, berde. Başka, berde mesela gerek olan yağdaylarda dürlü satipaları, berde freelanslar, kontraktlar, dağıtlar var ama girkleme. Bu bir kazı soru yağlar. Yöne ben açandan uzak olur ki cevabı. Badinga bir sakipada görüyorsunuz. Açacağım doğal şey olur. Motivation book, course, check-in monthly, weekly, habit system hem medan yazılı. Şoçin kellerden tutmayın. Ol öğrenme varlı. Men sistemami götürmeli lat yok. Olacak sizin öğrenme workspace'de öğrenme ne model ne ma'lumatu olsa şonu vurmalılar ne fikrimce. Doğru. Tarık'ın köp paylaşanız üçün başka şuat komentari genok, komentari ya da neme komentari ya da sorular. Ama yoş cemle versem oda Muhammed gelin siportal gelecekte bu webinarlarımızı ve webinarımızı köprak adamın görmegini dileýär. Sebäbi özüňizden görensiňiz peýdary maglumatlar iň esasy türkmençe maglumatlar. Sizem öz gezeňizde bize gollap berjek bolsaňyz bir plan bolsaňyz paýlaşyp bilersiňiz, dostuňyza aýdyp bilersiňiz, gurrun berip bilersiňiz. Notion peýdary bir platformalaryň biri aýdyşym diýalak. Tarık köp dinleyijiler soňa çene galans üçin bizden soňa çene galanlar Muhammed geldi se aýratyn sağ bolsun goýup taýlandyňyz bu zadyňyzdan hemme zatdan belli bolýar. Bu karada sizde şu saat ýalňyş bolsam 1-mi 2-mi aşam gece onu okudan galygam. Adamlar kimler bolýar var. Onun için aýratyn sağ bolsun. Görýänsiňiz biz üçin wagtdan bahanada, ýeren bahanada peýdar informasiýa bar bolsa paýlaşyp durarys. We ýol wetden habardar bolup duran adamlar bilýär soňtur aktiv bolamyzok ýöne gaty uly proýektler nesip bolsa taýlanýas, uly Buradan bişip durur. Şoň üçin aktivler. Nesip bolsa ýakynlarda ýol wet 2.0 update geler. Şoň üçin bizden galyň entek bizi Instagramdan başga platformalardan unsubscribe, unfollow etmäni pikir etmäň özüňiz ökünürsiňiz. Şoň üçin gysgaça şolarak gysgaça toporno aýratyn sağ bolasynlar aýtýar. İşiňizde üstünlük ýok şurtatdan peýdalanyp ýol berýän gysgaça platformalar we beýleki şuňala startup platformalary çyn ýürek bilen gollaýanyny bildirmek isleýär komanda bolup we
Sizlerde şuňarak bir üýtgeşik ideýa zat bagly bizden hokman hawlaşyň peýdar bir maglumatlar bagly aýdyň diýende şuňarak webinarar edip durarys. Köp sag boluň. Görüşýän çagunda. Wallahi tawal nada köp yol ve de tawal yıkayıp kaçırdak ve YouTube'dan kamera aramızda yani inniki gelecekte yani YouTube'un ne işecek böyle benim fikrimce video content'ını koymak kovuğum hadiyen ve takıda tawal vakti ayırdım yani moderatör fikirlerini zaten noşun kovuğum ten hayatımda noşundan yani fikrin paylaşan için yani hemen edip biraz da event şunu belirli de durmuşa geçirelim. Ama tamam yol verdi de